Salam dostlar. Bu sabakda maşgala hem de özüň tanıştırma işli, sözlemçeler we gerekli sözler öğrenýäris. Eger roman dilini östiresiňiz gelýän bolsa, dilden dile aplikasiýa siziň hyzmatyňyzda. Onda iň ýeňillik, iň aňsat usullar bilen öz progresiňi has tezleşdirip bolýan sapaklar goýulan, gyzyklandyrjy oýunlar we başga da bir näçe zatlardan düzülen aplikasiýadyr. Size maslahat berýän. Yani aşağında çılkan oýjak. Görün, aplikasiýany geçirin ulanyň. Şu wagt bolsa sapaga başladyk. Gittik. Numeleme ýeste meniň adym. Yani 3 noktada değişli adyňy goýup bilýäňiz. Meselem, numeleme ýeste Oguz. Meniň adym Oguz. Sund ýagnyşdy. Menle aňlatýar. Ýewsund. Men kerwen. Ýewsund kerwen. Ýewsund student. Men student. Ýewsund singur. Men ýeke. Yani zada edilýär. Barlygy. Sund in Türkmenistan. Men Türkmenistandan. Lukresk in Romania. Rumaniýada ýaşaýaryn. Lukres Ayiç. Men bu ýerde işleýärin. Sund student. Men talyp. Am ýaşyňyzy goýýaňyz. Ýaşyňy aýtmak üçin am 9 aň. Men 20 ýaşymda. Am 9 aň. Am tata. Meniň kakam bar. Am mama. Meniň ejem bar. Am frate. Meniň doganym bar. Am sora. Meniň uýam bar. Sun kasotarit. Erkek maşgal üçin. Sun kasotarita ayal maşgal üçin. Durmuşa çıkan diýmek. Öýlenen. Lukresk singur. Men ýeke ýaşaýaryn. Lukrez. Men işleýärin.